Ýurtda azy güpçünçüligi barha agyrlaşýan mahaly güýje daralary arda şikayet bildirýän adamlara basyş edýär. Türkmenistanyň dürli künjeklerine un, çörek, tuwuk budy, şeker we ösümlik ýagy ýaly ilatyň gündelik sarp edýän esasy azyk önümleriniň gytçylygy barha ýitileşýär. Gytçylygyň fonuny güýje daralary köpçülikleýin arda şikayet edýän adamlara garşy basyşyny güýçlendirýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 14 aprelde paýtagtyň döwlet dukanlarynyň birine satyga çykarylan ösümlik ýagynyň, towuk budunyň hemde şekeriň söwdasy barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bu önümleri satyn almak üçin dukanyň öňüne 200den gowrak adamly uly nowbat döredi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli döwlet dukanynyň belgisini we onuň yerleşýän ýerini ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä nowbatlar dukanyň esasy köçä görünmeýän tarapyna köpçülükden gillenýär. Sagat 8-de ösümlik ýagyny, towuk buduny we şeker satyp başladylar. Sagat 10-nyň ýaryna ösümlik ýagy gutordy. Soňra towuk ýagy. Iň soňunda şeker satylyp gutordy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly ikinji habarçysy paýtagtyň çörek bulky önümleri satylýan döwlet dukanlaryna çöregiň her ele 2-den satylýanyny, hususy dukanlarda süňkli sygyr etiniň 1 kilogramynyň 38 manatdan satylýanyny 14 aprelde habar berdi. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Ahaly welaýatynyň Tejen şäherine ýerleşýän Bilelikdäki azyk sowda dukanlaryna hemde şäheriň çörek sehlerine değişli dukanlaryna gytalan çörek barada habar berýär. Onuň sözlerine görä şäheriň çörek sehine değişli dukanlarynyň öňünde her gün çörek satyn almaga garaşýan adamlaryň uly nowbatlaryny görmek mümkin. Hususy dukanlarda çörek satylsa da onuň bahasy 3 manatdan 5 manata çenli gymmat hemde derrew satylyp gutorýar diýip habarçy bellädi. Onuň sözlerine görä Tejen şäheriniň ýaşaýjylary ýerli alyjylar jemgyýetleriniň birleşigine değişli bir çörek sehiniň önümlerine uly gyzyklanma bildirýär. Ýöne şu wagt birleşigiň ýol başçysy ol sehde çöregiň satylmagyny gadagan etdi diýip habarçy, sehde öndürilýän çörekleriň birleşigiň gapdalyna ýerleşýän Bilelikdäki sowda dukanlaryna satylyp başlananyny habar berdi. Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň maglumatlaryna görä Ahaly welaýatynyň alyjylar jemgyýetleriniň birleşiginiň garamagyna welaýatyň çägine 397 sany sowda nokudy hemde 46 sany önümçilik sehi hereket edýär. Gytçylyk barada ýurtdan gowuşýan maglumatlaryň fonuna Türkmenistanyň güýje daralary gytçylykdan şikayet edýän adamlara garşy basyşyny güýçlendirýär. Türkmen hökümeti, prokuratura we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň edaralaryna raýatlaryň un we ýağ şikayeti barada ýazan ardalaryny diňlemezligi tapşyrypdyr diýip habarçymyz Anamdar çeşmelere salgylanyp habar berýär. Ýagdaý erwet şu gün Fara we etrabyna ýüzlerçe aýal un sonra häkimlige baryp boş gaýdypdyrlar diýip habarçymyz 14 aprelde maglumat berdi. Habarçy toplanyp şikayet eden adamlara bu ýagdaý ýene gaýtalansa, olary häkimiýetler tarapyndan 15 günlük tutsawlyk haýbatynyň atylanyny habar berdi. Farapda bolan bu nägilelik çäresi 3 aprelde Mary şäherine 14 aýalyň azyk öpçünçligi bilen bagly geçiren protest çäresiniň ýygyany geçirildi.